Seni Müslüman kul auzu bi rabbil felak kul auzu bi rabbin nas okuytan. Mutmain bolan. Hey ondan aylanıp yörmeň. Sana habar verseler. Yerin yüzünde cadugerlerin himmeti üşpet dua verecek. Sizin öýüňize zerer verecek. Siz erheleye zerer verecek. Sizin malınıza zerer verecek deyip himmeti üşasallah. Seni Müslümanı günü bircek edip kul auzu bi rabbil felak bilen kul auzu bi rabbin nas okuyup da çödüp de şon bedenine çalyan bolsaň seni Müslümanı igne ucal zerer etip bilmeýärler. Bir dini İslam'ın beriyen tezmini mutmainne olmalı. Kul auzu bi rabbil felak kul auzu bi rabbin nas okuy rahat bolla. Nämetçe o gaftan o gafa yortup ber. Hemmemizi bilýär. Bilmeýänler öwrenamal Kur'an-ı Kerim'in ahirin 2 surası. Hiç kim gerekke, ahun ne gerekke, molla de gerekke. O beýlekleke Hudaý saklasın. Kul auzu bi rabbil felak kul auzu bi rabbin nas bir de ayetul kursi. Şon okuýandan soňra ine özüň okuýan ýatjak wagtyň ya günnüň. Beterde peýgamberler ýatjak wagt etýärmişdi. Çödüp öz eline öňdem salyp kelläňden ta davanyňa aýaň etene barýança eliň çekanlar. Hiç kim guluýuňdan da zerer etip bilmedi. Mutmain bol.